Salam, bugün deňlemeler ulgamy temasy bilen dowam edýär. Kanalymyzyň ady Mässehin. Kanalymyza agda bolmagy maslahat beren. Indi deňlemeler ulgamyna girmän ilki şular ýaly misallaryň üstünden düşündireň. Bize de x-in bahasy 2 bolsa da y-in bahasyny sorýar. Diýjek bolan şu x-in ýerine 2 goýýar. 2 goşmak y deňdir 14. Y deňdir 14 aýyrmak 2. Y deňdir 12, yani x 2 bolanda y 12 deň şu deňlemede. Indi aşağıda y minus 3 bolan ýagdaýynda x näçe diye. Onda y'in ýerine minus 3 goýasy. 2x goşmak şuday minus 3 goýar ýa içinde ýaly. Deňdir 13. 2x şu goşmakdan aýyrmak 3 bolýar deňdir 13. 2x deňdir 13 goşmak 3. 2x deňdir 16, x deňdir 16 bölme 2, x deňdir 8 bolýar. Şuňky dowam edeli. X 4 bolsa, y näçe diýe şu deňlemede? X ýene 4 goýar. 3 köpetmek 4, goşmak 4, y deňdir 30. 3 4 12, 12 goşmak y deňdir 30. Y deňdir 30 aýyrmak 12 y deňdir näme bolar? 18 dolar. Şuňky. Şimdi şu deňlemede ulgamy, şular ýaly ulgamlar şeýle bolýar, deňlemede ulgamlar. Şular ýaly misallaryň üstünden düşündirilýär. Şimdi deňleme ulgamyny goşma usuly, ondan soň orundoýma usuly ýaly usullar bilen çözüp bolýar. Birinji goşma usulyny düşündirjek. Goşma usulynyň maňysy şu, ya x'ler deňlemeli ýa-da y'ler deňlemeli we alamatlar hem garşylykly alamatlar bolmaly. Indi şu taýda y'ler deň we alamatlar hem garşylykly. Bugün şunu goşsam, şonda bulara 5x bolýar. Bulara gysgalýar deňdir 25. X deňdir 25 bölmek 5, x deňdir 5 bolýar. X tapdym, ondan soň y tapmak üçin ya şu deňleme ýa-da şunu almaly. Diýip ýokary kynalaly. 3x goşmak y deňdir 20. X'e 5 goýsak 3 köpetmek 5 goşmak y deňdir 20. 3 ýaşym 15 goşmak y deňdir 20. Y deňdir 20 aýyrmak 15-den näçe bolýar? 5 bolýar. Çünki x'in bahasy y'in bahasy ýani 5 bilen 5 bolýar. X'den 5, y'den 5. Çünki şular ýaýyň içinde ýaly. Şöyle. Dowam edeli, bärse edeli. Bärde deňler ýok. Men şu eger mümkin bolsa, x de deňlesem bolýar ýa-da y de deňlesem bolýar. Men şuda y de deňlejek. Şunu men 3 y de şunu 3 etmeli. Näet 3 y etmeli. Men şu hatary 3'e köpetsem hemmesini ýokarky boluş ýaly x aýyrmak 3 y deňdir 6 aşaky. Näme bolar? 3'ü 2'ye köpetsek 6x goşmak 3 y deňdir 15. Bizim maksadımız şu x'ler ya da y'ler deňler garşylykly alamatly şekilde ýazyp, ondan soň birini ýok etmeli. Goşanmazda şular gysgalýar. 7x deňdir. Bular goşýas 21, x deňdir 21 bölät 7, x 3 bolýar. X 3 boldy. Indi şu deňlemeni aly, tapap diýok. Şunu alsaň bolýar, şunu alsaň bolýar. Şuday 2 köpetmek şuday x'ine 3 goýýar. 3 goşmak y deňdir 6 5 bolýar. 5 deňdir 6 goşmak y deňdir 5, y deňdir 5 aýyrmak 6-dan y deňdir -1. 3 bilen -1. Birinji x'in bahasy ýazylýar, ikinji y'nin bahasy. Dowam edelim. Oşakda misallar. Ýene şu men y'ler deňleýän, x'ler deňlesem bolýar. Bu bu kadar x'ler deňleri. Ýöne şu taýda x'in alamat plus. Şu men 1'nin alamatyny minus etmeli. Şoň üçin şunu -4'e köpelýän. -4x -4 şunu köpetsek pozitiv 8y bolýar. Deňdir 0'a köpetsek 0 öýdi. 4x goşmak 3y deňdir 20 kadar. Indi şular goşalmazda x kadar 11 y deňdir. Bular goşýas 22 y deňdir 22 11'e bölsek 2 bolýar. Indi bir deňlemeni aly. Şu deňlemeni aly. Şu taýda 4x goşmak 3 köpetmek 2 y bahasy 2 deňdir 22.
4x koşmak 6 dengdir 22. 4x dengdir 22 ayırmak 6'dan 4x dengdir 16, x dengdir 16'ın 4'ü var 4 böyle. Devam eder şutaydın. Şimdi bir yerde diğer x'ler dengler yönü. Neyse dengler bilir şu 3'ün 2'ini. Buna minus 2 kapatsam, buna 3'e kapatsam olur. Böyle şunu ne için minus 2 bilmem 3'e kapattım çünkü 1'in alamatını yükletmen şutlar x'ten palajitlilik verilen. Ne olur? Minus 6x minus 8y dengdir minus 20. Bulam 6x koşmak 6 için 18y dengdir. Bunu 3'e kapatsak 60 böyle koşanmada sonra x kadar bulam ayırlar. Ne olur? 10 y dengdir. Buna koşacağız. Yani koşmak aslında yani ayırmak konusunda ayıracağız. 60'da 20 neresi? 40. 20 verdi. 40'ı 10'u versak 4 böyle. Çünkü şimdi bir denklemede koysak 3x koşmak 4 kapatmak. Nerede oluyor? İlk 4 dengdirim 10. 3x koşmak 16 dengdir 10. 3x dengdir 10 ayırmak 16. 3x dengdir minus 6. X dengdir minus 2 oluyor. 6'yı minus 6'yı 3'e versak. Devam edelim. Şimdi yerine koymak usulü var. Yerine koymak usulü ne elde? Ben şu taydan mesela x tapyan. Şu tayda x ne tapyan? Şu minus 2 gibi bu tarafa geçirtem. Yani x dengdir 1 koşmak 2 y olar. Şu alamatı böyle geçende koşmak o geç. Şimdi ben şunu alayan alayıp nereye koymalı? Şu x'i yerine koymalı. Bunda 5. Şu makinede çalışır şu tayda. Beş kapatmak. Ne diyor? 1 koşmak 2 y koşmak 4 y dengdir 33. 5 içine kapatsak yani içine 5 koşmak 10 y koşmak 4 y dengdir 33. y'ler cemler ne olur? 14 y koşmak 5 dengdir 33. 14 y dengdir 33 ayırmak 5. 14 y dengdir 28. Y dengdir 28 bölmek 14'ten y dengdir 2 olur. Ben y taptım. Ben x tapacak olan şu tayda x'imiz şurada. 1 koşmak 2 y'de. Yani yaptık. X dengdir 1 koşmak 2 kapatmak y'nin fakat 2. X dengdir 1 koşmak 4'ten x dengdir 5 oluyor. Çünkü devam edelim. Şu taydan x tapalı x dengdir 4 ayırmak y. Şunu al yani x'in yerine koy yani şu taya. Aşağıdaki yerine koymalı. 2 kapatmak 4 ayırmak y koşmak y dengdir 10. 2'nin yani içini kapatsak ne olur? 8 ayırmak 2 y koşmak y dengdir 10. Şimdi şu ikisi ne olur? Minus y olur koşmak 8'den bu tarafa geçirsek 10 ayırmak 8 minus y dengdir 2 y dengdir minus 2 oluyor. Şu minus bir bölmek yok geçiyor ve minus 2 oluyor. Y'yi taptık. Şimdi şu tane x'imiz vardı. X dengdir 4 ayırmak. Y'nin bakanı yazsak minus 2 yani içinde yazmalı. Ona karşı 2 koşmak oluyordu. Gönü 6 oluyor. Şimdi bir yerde aslında koşma usulü ve onun sonra böyle şu tane gönü koşalı. Şu tane kendini sağlardı. Anlatıyorlar onu. X koşacağız 2x. Koşmak y koşacağız 2y. Z'ler koşacağız 2z. Dengdir bunlar koşalı. 18 18'den koşacağız 20. Ne çıkıyor 24. İkinci yandaşını çıkartalım. X koşmak, y koşmak, z dengdir 24. Şu iki bu tarafa dengdirden böyle bölmek yok geçiyor. Koşmak z dengdir 24 bölmek 2 olan dengdir ne çıkıyor? 12. Bir de şunu soruyor. 12 taptık. Şimdi verdiğin A'nın soruyor. Bir ediliyor. Şuraya bir işler şunu. 2A koşmak, 2B koşmak ne olur? 2S dengler şurada koşalı 16, 26 olur. Bunda ikileri yandaşını çıkartıp A koşmak, B koşmak, S dengler 26. 2B bölmek yok geçiyor. A koşmak, B koşmak, S dengler 26'ını kaybetsek ne çıkıyor? 13. Şunu taptık yani bir de A'nın soruyor. Böyle.
Ne taparız? Ne? B koşmak sen şu tayda berden. Neydi? Ne şu? B koşmak sen açı 10'u den. Şunu bakar 10 olsa A koşmak 10 dendir 13. A'mız dendir 13 ayırmak 10'dan A'mız 3 olur. Birlikte ne bildirim isteseniz tap bilersiniz şeyle. Dinleriniz için köp sağ olun.